Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hepdäniň jeminiň leýartyny. Gepleşikleri Pragadak studiodan men Ýowşan Anurwan alyp barýaryn. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Azatlyň web saýtyny iň köp okulan habarlaryň, şoňlan birlikde iň köp dinlenen gepleşikleriň başyny COVID-19 lebabyň hastahanalary näýäsaglaryň akymyny düz gelip bilmeýär diýen atlan çap edilen habar we gepleşik çekýär. Polisiýa maskasyzlary aglaýar, adamlarda birek güýrege raýdaşlyk artýar. Dollar aşaklaýar, ýöne harit gymmatçylygy saklanyp galýar. Aşgabatda karantin merkezi näýäsaglary gaýtadan kabul edip başlady. Marda koronavirus alamatlary bilen keselleýänler köpelýär. COVID-19 Türkmenistanyň lukmanlar sarkawlaýar. Eskerler test edilýär diýen atlan çap edilen habarlarymyz hem köp okolanlaryň bäşligine girdi. Polisiýa jelepçilik kılmatlarından peýdalanmakçy bolýanlary dudaga düşürýär. Türkmen rejiminiň tanqyçysyny internet terrorçylygyny günäkarlaýarlar. Dollar aşaklaýar, ýöne harit gymmatçylygy saklanyp galýar. Marda häkimetler serhoşlary aglap bir taraplyga taýýarlanýar diýen atlan çap edilen gepleşiklerimiz hem bu hepde köp dinlenenleriň bäşligine girdi. Bu hepde köp görülenleriň başyny türkmen görnüşleri 48-nji hepde atly fotosergimiz çekýär. Owan türkmenleri alınıp gaçylan 9 ýaşly çağanyň tapylmagyny talap edýärler. Açyk söhbet Türkmenistanyň informasiýa we habar terişdelerine näme bolýar diýen atlan çap edilen videolarymyz bu hepde iň köp görülenleriň üçlügine girdi. Bu hepde iň köp gurrun edilenleriň başyny temmäki monopoliýasy, korrupsiýany, türkmen çilimini we nasatýanlar köpeltýär diýen atlan çap edilen habar çekýär. Mysal üçin, Gowuştan atly okujymyz bu habaryň aşagyny şeýle tesir galyrypdyr. Häzir Türkmenistanyň çilimkeşler bir wagtky narkomanlary uruldy. Ýagny bir wagtlar ardan tirege öwrenip, soňra bahasy galanyny öýüni satyp alan bolsalar, edil şeýlede çilimkeşler hiç almat diýileni günne 2 ştuk alsa aýda aýlyga ýetenok. Çilimkeş üçin 2 ştuk diýänem hiç sat. Eger hökümet çilimkeşler adal diýen bolsa, Niredonyň saglyk reformasy haýsy nomeri jaň edip Saglyk ministrliginden goýmak üçin himayet almaly. Olaryň niýeti üzüm ýemek däl, bagwan urmak, halky kösemek. Sen ilki goýmas üçin şert döret. Onsoň goýmasa özünden görsin. Onsoň bahana bilen astronomik girdej gadanmagyny goýsun. Eger adam ýaly hökümet bolýan bolsa, halkam samsyk dällip Gowuştan atly okujymyz öz pikirini ýazypdyr. Hormatly dinleýijiler, siz hem Azatlykda çap edilen habarlar, gowgolayan meseleler boýunça öz pikirlerinizi aýtmaga çagyrýarys. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hepdäniň jemini Türkmenistanyň gowşan soňky habarlar bilen dowam etdirýäris. Türkmenistanyň bir taraplyk gaýram münasibetli 2078 raýatyň we 4 daşary ýurt raýatynyň günäsi geçirildi. 2580 adama raýatlyk berildi. Günäsi geçilenleriň sany çap edilmeýär. Olaryň arasynda halkara hukuk toporlar tarapyndan siýasy tutsaw ýa-da wyjdan ýetir hasaplanýan beýneleriň bardygy ýa ýokdugy anyklaşdyrylmaýar. Türkmenistan Sewitde ilatynyň jan başyna imkan tutsaw düşýän ýurtlaryň biri hasaplanýar we garaşsyzlygyň başga ýyllaryndan başlap tutsawdan kyrynly olan türmeleri ýeňletmek maksady bilen prezidentiň günä geçişlerini eglan etmek gadaý uruldy. Gurbanuly Berdimuhammedowyň häkimet başyna gelmegi bilen neşe gaçakçylyk bilen bagly jenaýetlarda günäli tapylan raýatlaryň günäsiniň geçilmeýäni gaýdylýar. Ondan öň uzak möhlet bilen türme basylan neşe gaçakçylar hem 6 aý, 1 ýyl oturup türmeden boşap bilýärdi. Sapar Murat Niýazowyň prezident bolan ýyllaryna günä geçişlik esasan gadyr gijesine gawat geçirilen bolsa, soňra olary bölüp bayramçylyklara gawat geçirmek karar edildi. Şol wagtda günä geçiş prosesine aýdymlyk ýok we odalky tutsaglar bilen geçirilen anonim söhbetdeşlikler bu çäranyň arkasynda insan perwerlikden başga korrupsiýa noksanlygynyň hem bardygyny görkezýär. Halkara hukuk kuramalarının çağırışlarına garamadan Türkmenistan öňkü prezident Niýazowyň janyny kastetmek synansy diýilýän iş bilen baglykda gülençiler diýilýänler we dini ananslar esasında harby gullukdan ýüze öwrenmek üçin türme basylan adamlar barada açyk maglumat bermeýär.
Halkara hukuk goraýjylar koalisiýasynyň olary diýeri görkezin kampaniýasynyň ýazmagyna görä Türkmenistan möhletde bolan halatyny hem syýasy usul hasaplanýan adamlary azatlygy göýermek islemeýär. Türkmenistan'daki işsizlik raýatlaryň islenlik görnüşdäki düzgün bolmy üçin galplaşdyrylan jinayet işleri esasında uzak möhletli türme düşmek ähtimallygy köp adamyň daşary ýurtlara çykmagyna sebäp boldy. Käbir hasaplamalara we syzyp çykan maglumatlara görä, soňky ýyllarda 2 milliona golay adam daşary ýurtlara işlemäge gitdi. Bundan başga ýurtdaky şertler, korrupsiýanyň derejesi we kanunlaryň köplenç ýerine ýetirilmezligi daşary ýurtlarda gowy bilim alan ýaşlaryň hem ýerine gelmek kögesini gaçyrýar. Netijede Türkmenistan her ýyl köp meçherde beýni ýitirýär diýip azatlyk bilen gurlaşan türkmen studentler aýdýar. Emma Türkmenistan soňky 28 ýylda türmeden geçen, türmede ölen adamlaryň sanyny çap etmeýşýäli daşary ýurtlara giden zähmet migrantlary hakynda, içerki zähmet migrantlary hakynda hem anyk maglumat bermeýär. Ýurtda soňky geçirilen ilat ýazygynyň netijeleri bolsa, şimdi hem çap edilmeýär. Ýöne häkimetler türkmen raýatlygy verilen adamlaryň sanyny badabat çap edýärler. Bir taraplyň 25 ýyllyk bayramynyň Berdimuhammedow Türkmenistanyň çägini hemişelik ýaşaýan raýatlygy bolmadyk adamlaryň ul toparynyň raýatlygy kabul edilmek baradaky karara hem gol çekdi. TDH-nyň maglumatyna görä 2580 adamyň Türkmenistanyň raýatlygyna kabul edilmek boýunça iş geçirildi. Olar 19 milletiň wekili bolup durýar. Şu aralykda Türkmennokot News neşriniň migrasiýa gullugynaky çeşmelerine salgylanyp ýazmagyna görä, Berdimuhammedow şu ýylyň maýyna 319 adamyň Türkmenistanyň raýatlygyndan çykmagy barada karary gol çekdi. Türkmenistanyň kanunlary goşy raýatlygy kabul etmeýär we soňky ýyllarda başga ýurtlarda raýatlyk alan we awtomatik ýagdaýda öz dowduk ýurdunaky raýatlygyny ýitiren türkmenistanlylaryň anyk sany belli bolmagyny galýar. Hepdäniň jemini Türkmenistanyna bellenýän bitaraplyk gaýramy. Oňun bitaraplyk durumynyň başga maksatlary we soňky ýagdaý baradaky söhbetlen dowam etdirýär. Bu arada olarky Türkmen elçisi Abbas Saner Nurmuhammed Hanan bilen urunan söhbetdeşligimizde geçmeden kardeşim Maksat Ataýewiň Türkmenistanyň bitaraplyk syýasatyna hünärmeniň berýän bahasy baradaky maglumatyny dinleýän. Türkmen hökümeti bu ýyl ýurdun bitaraplyk hukuk derejesini aýratyn üns çekdi. Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow 2020-nji ýyly Türkmenistan bitaraplygyň mekany ýyly adlandyrdy. Garaz bu ýyl pandemiýanyň hemde ýurtdaky ykdysady kynçylyklaryň fonuna Türkmen hökümeti bitaraplyk bayramyna uludan taýýarlyk gördi. Bitaraplyk derejesi Türkmen halkynyň bagtyar, parahat, awadan we asuda durmuşyny üpçün etdi diýip TDH ýazýar. Bitaraplyk haýsy ýollar bilen Türkmen halkynyň bagtyar, parahat, awadan we asuda durmuşyny üpçün etdi. Azatlyk radiosu 11-nji dekabrda bu soragy Britaniýanyň Glasgow Universitetiniň lektory, Merkez Aziýa boýunça bilermen Luka Ancheski'den sorady. Bitaraplyk näme diýip Azatlyk bilermene ýüzlendi. Ol adaty türkmeni näme gazandyrdy? Hiç saat diýip bilermen jogap berdi. Onuň hiç saat hödürlemeýänligi barada inni bizde 25 ýyllyk suwutnama bar diýip bilermen notady. It gives them nothing, and we now have 25 years of evidence about the fact that it actually does not offer nothing. Ol Türkmenistanyň bitaraplyk hukuk derejesini gazanan ilkinji günlerinden başlap Türkmen rejiminiň onu wagt edişi, propaganda edişi barada gurrun berdi. Hökümet halka bitaraplygy, awadançylygy, asudalygy we parahatçylyga barýan ýol hökmüne düşündirdi. They were saying that neutrality will bring peace, will bring Olar bitaraplygyň parahatçylyk getirjekdigini, awadançylyk getirjekdigini, sebäbi eger desen bitarap bolsaň başga ýurtlaryň seni basyp almajakdygyny aýdýardylar diýip bilermen gurrun berdi. Bu nokta-i nazardan ol hökümet üçin altyn asyryň bir bölegi diýip Ancheski aýtdy. Ýöne soňu bilen bilermeniň ynanjyna görä Türkmen rejimi bitaraplyk hukuk derejesini ýurdu halkara jemgyýetçiliginden üzgünleşdirmek üçin ulandy. Has soň daşardan üzgünleşmek syýasaty rejimi goramagyň guralyna urildi. But the reality is that both Niyazov and Berdimuhammedow now
they've interpreted neutrality as isolation. Hakikat yüzüne Niyazovda Berdimuhammedovda bir taraplığı izolasiya hükmüne düşünü. Bu resmi taýdan oňyň bir taraplyga atlandyrylýar. Ýöne bir taraplygyn oňyň tarapy ýitirim boldy. Bu izolasiýa urildi. Global jemgyýetçilikden izolirlenmek, global ykdysady gatnaşyklardan izolirlenmek, global we regional köp taraplylykdan izolirlenmek. Şeýlelik bilen bu Türkmenistany postsovet giňişligine we Aziýada bolup geçýän wakalardan çetde saklamagyň guralyny urildi diýip bilermen aýtdy. We soňu bilen bir taraplygyn rejimi goramagyň guralyny öwürlendigini düşündirdi. Not very much the people, but the government, the regime. Onun sözlerine göre Türkmenistan ençeme halkary guramaları agzalykdan bir taraplyk hukuk derejesine salgylanyp çetde durýar. Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy 1995-nji ýylda Türkmenistany bir tarap döwlet hökmüne ikrar etdi. 2017-nji ýylda BMG Türkmenistanyň teklibi bilen 12-nji dekabry halkary bir taraplyk güni elan etdi. Türkmenistan 1995-nji ýylyň 27-nji dekabryna Türkmenistanyň bir taraplygy hakyna konstitusiýon kanun kabul etdi we munyň bilen özüniň bir taraplyk hukuk derejesini ýurdun baş kanunyna berkitdi. Lukançeski Türkmenistanyň bir taraplyk siýasaty barada kitap ýazdy. Ol türkmen bir taraplygyny öwrenen, olmy bilen alymlyk derejesini gorudy. Kançeski Türkmenistanyň daşary siýasaty, oňyň bir taraplyk we türkmen rejiminiň puwtalandyrylmagy adly kitabyň awtorydyr. Ol ýurt ýolbaşçylarynyň doly awtoritar daşary siýasaty alyp barýanlygyny, hökümetiň bir taraplygy bu kulup halkara borçnamalardan gaçýanlygyny aýtdy. It's a completely authoritarian foreign policy system. But neutrality gives Turkmenistan an easy way out of any kind of international commitment. Hormatly dinleyijiler, bu temany Godalky Türkmen ilçisi siýasat aktivist Nurmuhammed Hanan bilen dowam etdirýär. Nurmuhammed aga bilşimediýaly Türkmenistan hemişelik bir taraplygynyň ýa-da oňyň bir taraplygynyň 25 ýyllygyny bayram edýär. Şu bayram bilen baglykda bir taraplyk barada öz pikirlerini aýtsaňyz, bir taraplyk we Türkmenistan barada. Başda 95-nji ýylda şu bir taraplyk durumy alnanyna esasy maksat näme bolupdy? Esasy maksat näme? Bir taraplyk bolanyny hakykatdan birinji ýahwitli tarapy ýa-ki harby birlige girmezlik. Öz ýurdundan Türkmenistan esas şu döwürde ýa-ki serhetde Orsiýanyň harbyları barda, şolardan diýilmek. Umumy Orsiýada bagly bolmazlyk, esasy harby tarapdan bagly bolmazlyk. Näme üçin diýseniz, bir taraplyk durumly döwlete, eliki döwletlerine goşuny geri bilýän urus şereketleri bolanyny bu döwlet hiç birine bir goşulanyp bir tarap bolup galýar-da. Nurmuhammed aýyny siziň aýdyşyňyzdan Türkmenistan onda şu hakykatdan başda şu parahatçylyk ýoluny, parahatçylyk uğruna garby bileleşikleri, ýaragly konfliktlere goşulmazlyk ýoluny, şoň bilen birlikde de töwerekdäki ýurtlarda bolýan uruş gyýkylyk meselesini bir araçy bolmagy nazarda tutupdyr. Öz ýurduny gorumak, öz ýurdunyň awadançylygyny üpçün etmegi nazarda tutupdyr. Ýöne soňra käbir synçylaryň aýtmagyna görä Türkmenistanyna bir taraplyk başga maksatlar üçin ulanyldy. Ýagny ýurdun öz-özüni izolasiýa etmegine alyp geldi diýen pikirler aýdyldy synçylar tarapyndan. Soňra näme boldy bir taraplyk bilen baglykda siziň pikiriňizçe? Şol hakykatdan hem şeýle ýokşun. Ýankaýşmadiýaly bähwetli taraplary aýdyp geçdik. Şu hakykatdan şeýle bolmaly bolýan ýöne ol ikinji plana geçdi. Birinji plana ýa-ki Niýazow peýdalanyp bir taraplar peýdalanyp. Birinjiden döwleti doly izolasiýa geçirdi. Ýa-ki serhedi ýapyp, wizalar aýryp, eliki döwletlerden Türkmenistana geljek bolsalar ol problemi bolup çykdy. Ol şu neçenem galdy. Şoň üçin şu bir taraplygy diňe öz bähwedi üçin, diňe döwleti ýapmak üçin peýdalanyny esasy Niýazow ýöne Berdimuhammedow döwründe şu dowam etýär. Şoň üçin Niýazow döwründen hiç bir Berdimuhammedow döwründe bir taraplyň esasy roly oýlanmakda, ýa-ki öz bähwetleri üçin ulanýarlar. Indi siz öz bähwetler diýeňizde näme nazarda tutýaňyz? Kärsiniçleriň pikirine görä bir ýurda demokratik özgörüşlikleri, ykdysady özgörüşlikleri getirmelik üçin, şahsiýet kultuny berkitmek üçin, ornaşdyrmak üçin, saklap galmak üçin ulanyldy. Şeýle pikir dogry bolup bilermi ýa Türkmenistan özüni töwerekdäki negativ täsirlerden gorumak üçin şeýle ýagdaýa düşdümi?
Yok, bu yanlış değil, hakikaten hem şeyle. Öz şahsiyet kültürünü estirmek için, kaldırmak için esasy şu daşımdan döwleti demokratlaşdyrjak bolýan hereketler var ya bolmasa halkara guramalar var. Şolardan döwleti yapmak için, şolar yurt içine girmedi ýaly. Hakikaten hem ýanky insan haklarynyň geplenýäni barada, işçilik barada bir topar problemlaryň yurt içindäki girlenýän zatlaryň üstü açylmady ýaly. Şoň üçin ulanýarlar bir taraplygy. Inni Nur Muhammed ağa, käbir pikirlere göre Türkmenistan soňky döwürde Orsiýete ýakynlaşýar. Ýagny şu harby bileşige girmehede Orsiýet bilen howpsuzlyk hyzmatdaşlygy uğurlaryny 2003-nji ýylda Türkmenistanyň baglaşan alalaşygy şertnamasy ýakyny iki tarapyň hem parlament tarapyndan tasdik edildi. Käbir Orsiýetli ekspertleriň pikirine görä Türkmenistan saat çökkünlükden soň özüni halas etmek üçin Orsiýete ýene-de ýüz tutdy. Şoň bilen birlikde mundan Orsiýet harbylar tarapyndan ýa Orsiýet medeniýet tarapyndan Türkmenistanyň öz serhetlerini goramaga taýýar dälligi barada ilgiderli gurrun edildi. Siz bolsa başda Türkmenistanyň şu urus serhetçilerinden, urus harbylaryndan diýmek, olar ýurtdan çykarmak üçin bir taraplyk durumuny almak isleýändigini aýtdyňyz. Indi bir Orsiýet bilen howpsuzlyk hyzmatdaşlygynyň tasdiklenilmegi, kanunlaşdyrylmagy şu başga maksatlara laýykmy ýa ters gelýärmi? Yok, şon. Şu Orsiýete ýürlenýäniň sebäbi bar. Meselem, ilki çarpyryp Niýazow döwründe Orsiýetden ýüze urup ýanky Amerika diýdi, ýanky günbatar Ýewropa diýdi. Şolara esasy baglanyp, şolar bilen ara gatnaşyk sağlanjak bolup. Soň görse ýanky insan haklary meselesi galdyrylyp dur, demokratiýalaşdyrmak barada meseleler galdyrylyp dur. Şu zatlar göwne jaý däl, Niýazow üçin Berdi Muhammedow üçin. Şoň üçin hem olar daş, Orsiýet kapitalyny, ondan hem Orsiýet olar ýaly meselelere goşulanok, tanqid edilmek, yurt içindäki bolýan zatlar, insan haklarynyň geplenýäni barada, bu zatlar barada agdyny açanok. Şoň üçin ha Orsiýetiň etýän hereketleri Türkmenistanyň üçin has göwne jaý. Ondan hem esasy ýanky soňky döwürde yurtdaşyndaky ýaşaýan türkmenler, ýaşlar bolsun, dissident bolsun, kim bolsa da şolar has aktiv bolurdy. Şonun gorkuçuna da has şartlaşdırıp ýanky Orsiýete daýanyp diňe bir zat bolaýan Orsiýet bilen gorabiler diýip şu sebäp boldy esasy. Nur Muhammed ağa, ikinci taraftan Türkmenistanyň ilaty, Türkmenistanlylaryň köpüsi Türkmenistanyň şu bir taraplyk durumunu gowanýarlar. Ýürekden dogrudan hem biziň ýurdumyz, biziň döwletimiz başga döwletleriň harby bileşiklerine goşulmayan parahatçylykly uğur saýlawarly. Şoň üçin hem Türkmenistany hyla hormat bilen garalýar diýip pikir edýärler. Bu halkyň pikirine nähil garaýarsyňyz bu bir taraplyk meselesinde? Bu halkyň pikiri dogrudur ýogşon. Ol hakykatdan hem ýanky bir taraplyk döwletiň peýdal taraplaryna ananýarlar hem şoňa begenýärler hem diýsem ýalňyş bolmaz ýöne umumy aýdyp geçişimiz ýaly. Bu diýene kısa düşünlerine bir taraplygy ýatdan çykarjaklar. Näme üçin diýseňiz, bir tarap durumuna döwletimiz geçeli bäri 20 ýyl geçdi. Şo 20 ýyldan soň ýöne görýäňiz, ýene ýüzüni Orsiýete urup, ýene kısa düşünne şo Orsiýetiň goşundan içine salmana şondan gaýtjak gel. Hormatly dinleyijiler, bir Nur Muhammed Kanahyň pikiri, Türkmen Abbas Seneri, eýsem Türkmenistan we bir taraplyk Türkmenistanyň halkynyň bir taraplyk baradaky pikirleri barada sizde nähili pikir garaýşlar bar? Bize ýazyň, telefon edin. Gepler Azatlyk radiosi. Hormatly dinleyijiler, hepdäniň zemini siýasy repressiýanyň edebiýatdaky ýyllar we uzak ýaşan ýalan medeniýeti nädip saklanýar diýen temada taýýarlan gepleşigimiz bilen dowam etdirýäris. Türkmen mekteplerinin oku programmasyna girilen Türkmen Sowet ýazgy şairleriniň, dramaturglarynyň ählisi ýarym hakykat ýa-da ýalançylyk medeniýetiniň döredilmegine, ösdürilmegine hyzmat etdiler. Ol adamlaryň düşen ýagdaýynyň seljerilmezligi halkyň aň düşünjesiniň ösmegine peýda bermeýär diýip Ýewropada ýaşaýan öňkü mollum azatlyk bilen söhbetdaşlykda aýtdy. Yerli synçylaryň köpüsiniň açyk aýdyp bilmeýän, emma ikisek gurrunda berk ananýan ananjyna görä Türkmenistanyň söz, medeniýet azatlygy, dörejilik erkinligi wagtda hakykatda emele gelen ýagdaý kagazy ýüzünde galýan konstitusiýon hukuklary, halkara kanunçylygyny düýpden ters gelýär we bu meseleleriň aňyrsyny Sowet tejribeleri, siýasy repressiýalar, hususan döredji adamlaryň dolandyryjy partiýanyň
meýletin mejburi wagtsyna öwrülmegi ýatyr. Olarky edebiýat muallimining sözlerine görä 1930-njy ýyllaryň repressiýasy magtymgullan we ondan hem aňyrdan gelýän türkmen edebiýatynyň süňüne çykmaz gorky saldy. Bu gorky halkyň iň sowgatly, iň döredji adamlaryny hem öz gören durmuş hakykatlaryny inkar etmäge, partiýanyň isleýişi ýaly döretmäge mejbur etmek bilen çäklenmedi. Nesilden nesile geçti diýip azatlygyň söhbetdeşi türkmen häkimetleriniň bu gorkuýuny öz syýasy bähwitler üçin ulanmagy dowam etdirýänliklerini. Şu sebäpden hem ýurtda Sowet syýasy repressiýalar we olaryň pidalary barada açyk gurrun edip bolmaýanlygyny öňe sürdi. Azatlygyň ýurt içindäki we daşyndaky ýaş okuwçylarynyň bir näçesi şu setirleriň awtarynyň Hydyr Derýäewiň açmadyk syryýady Türkmenistanyny Sowet tutdawatlygy näme üçin ýaşyrlýar diýen atlan çap edilen makalasyny okap mektepde türkmen romany barada berilýän düşünjäniň ören çäklidigini bellediler. Aýdylşýar türkmen mektepleriniň 10-njy klass okuwçylary üçin çykarylan edebiýat kitabyna Hydyr Derýäewiň Aqbal romany barada juda gysga 4 sahypa hem ýetmeýän jogaba garanyny haskan soraw döredýän maglumat berilýär. Başta Ganly Penjeden ýene atlan 37-nji ýylda çap edilen roman Hydyr Derýäew 19 ýyla çeken sürgünden boşap 1957-nji ýylda Aşgabatda gelenden soňra gaýtadan işlenýär. Oku kitabyna bu romanyň türkmen aýal gyýlarynyň geçmişdäki agyr durmuşlaryny açyp görkezýänligi aýdylýar. Aqbal romanynyň muradagy onun gaýry ugluk, Oraz Sultan Ece we Çopan Öğüt Berdi ýaly Palazitl gahrmanlary bu eseriň 1960-njy ýyllardaky okuwçylar üçin adatlyk we adalet uğruna görüşen, ezzi gatlaryň wekilleri diýilip bilinen baýlardan, moğolly şanlardan üstün çykan halk wekillerdi. Suhan gaty, Bekmurat baý, Keýtmämmed işanlar bolsa halkyň adatlygyny erkini bogmak üçin hiç zatdan gaýtmaýan adamlardy. Aşgabatly edebiýatçynyň sözleri bilen aýtsak, bu ýyllarda ýazgylar hem olaryň okuwçylary da biziň halkymyzyň geçmişi şol sanyny döwrüne bir topar adama iş beren, okuw soga döwreden adamlar da Sowet ideologiýasynyň ýesiri bolup galdy. 2009-njy ýylda Türkmenistanyň ilkinji prezidenti Sapar Muratniýazow ýoğulundan 2 ýyl soň çap edilen okuw kitabynyň awtorlary Aqbal romanynyň döredilen döwrü bilen bagly käbir kemter taraplarynyň hem bardygyny boýun Sowet döwrüne baý adamlar, urukany wekillerini diňe erwet galyk käsiýetli adamlar edip görkezmek edebiýatdaky esasy ýörelgelerin biridi. Şeýle galyp bu eserede öz täsirini ýetiripdir diýip okuw kitabynyň awtorlary Hydyr Derýäewiň romanynaky baýlaryň, urukanlaryň diňe garry renkler bilen, ýagny ähli babatda erwet edilip görkezilýänligini iki sözlemde meseleniň özenine arlaşman aýdyp geçýärler. Aşgabatly edebiýatçynyň pikirine görä, bu näkilen bolsa öňe tarap ädilen ädim boldy. Ýöne ol ädim onlarça ýazgy şahyryň, tutuş bir halkyň dörejilik wekilleriniň 70 ýyllap öz gören durmuş hakykatyny inkar edip diňe islenýän obrazlar döretmäge mejbur bolşy. Dörejilikde ýalançylyk medeniýetiniň kada ewruluşy baradaky azy hakykatyň dol açylmagyny alyp gelmeýär. Üniversitetde okan ýyllarymyz 1970-nji ýyllaryň aýagyna, 1980-nji ýyllaryň başyna Mehmet Turdy anyny gurduň. Bäşim Şamradowyň we beýlekleriň 20-nji ýyllaryň we ondan soňky döwrüň edebiýaty, ýazgy şahyrlaryň başyna salynan gowwalar barada berin gurrunlaryny köp diňledik. Soňra Berdi Kerbabaýewiň Aýgytladım romanynyň ilkinji nuskalarynyň başyndan geçen gowwalar baradaky ýatlamalar metduatda hem peýda boldy. Taryh şahslar bolan Edilhan, Cüneythan ýaly adamlaryň baýkulak diýilip sürgün edilen adamlaryň akwallary barada başgaça, hakykata has ýakyn maglumatlar çykdy. Emma bu tendensiýa hökümet tarapyndan togtadyldy diýip Aşgabatly edebiýatçy adatlyk bilen söhbetdeşlik aýtdy. Egerde Hydyr Derýäewiň romanyna dolanyp gelsek, bu eserde iň ýatda galýan obrazlaryň biri bolan Suhan gatynyň gylyk käfiýetiniň açylyşy şu ünkinadar bilen heredeninde bir topar soraw döredýär. Edebiýatçylaryň käbiri baryp 70-nji ýyllarda hem ödara urunçylykda Suhan gaty obrazynyň bir taraply dälligini, onuň gylyk käfiýetleriniň öz baýlygyny hakyky iş, tygşytlyk bir kasap bilen toplan. Şol wagtda adamlara iş berip, iş talap etmek başaran adam hökmünde işlenenligini aýdýardy. Ýöne ol döwürde edebiýatçylar ýazgynyň aşaklykdan aýtmak isleýän ýa doly ýüze urup bilmedik durmuş reallıklarından netije çıkarman uğluk Berdi ýaly Palazitl gahrmanlar hakyna kän gurrun ederdiler.
Soňky ýyllarda türkmen telewizionyny, türkmen Sovet edebiýatynyň görnükli wekilleri hakynda ulugorumly gepleşikler taýýarlaýar. Emma bu hil söhbetlerde hanlaryň, baýlaryň bir taraply işlenen obrazlary barada kän gurrun edilmeýär diýip adatlyga pikirini aýdan ýaş edebiýatçy belledi. Hormatly dinleýijiler, syýasy repressiýalar we edebiýat baradaky söhbetleri hepdäniň zeminiň geljekki sanlarynda hem dowam etdirer. Adatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.